Tutosunuz gelýär oğlanlary. Oğlanlar akidesiniz gelýär. Ejeň meneme ganun tutuyorum size de onu. Meneme size ganun tutuyorum da. Öz elimden gelýäni bir edeýin. Öz elimden gelýäni. Vatandaşlar, bu adın soňy gelmese sizin soňuňyza gelýärler. Gepleýänlerini hem şunu gysýarlar. Şu zatlar unutulsun, bolmadyk ýaly bolsun. Men öz ýoluma dowam edeýin. Awa telewizorda diňe arkada näme üçin edýärler? Şoň üçin edýärler vatandaşlar. Arkada. Näme üçin telewizorda bir sanjak özüni kritika edýän ýok. Biziň türkmen telewizionyamyzda nä ýalňyşmaýan adam barmy? Ba. Näme üçin onu öz ýalňyşlaryna boyun alan oklar? Onuň nirden düzelmeli eger bir adam öz ýalňyşyny görmese? Bir adam öz ýalňyşyny görmese nirden düzelmeli ýurt? Maňa şuň jogabyny beriň, bizem goýalyň şu aktivizmi. Eger bir adam özüne bir ýalňyşlyk aýtmaýan bolsa, öz ýalňyşyny özü görmeýän bolsa, ýurt nädip düzelmeli? Aýdyň siz şonu. Men goýaýyn onsoň. Şoň jogaby barmy? Yok. Seyavi. Garaşsız medya yok. Blogerler var. Özlerçe bir daha edip görüşüp berän. Men olar ýolda goýmaklara. Bestir şuna şenne akidenňiz. Ejeň kenin haramlary. Haram döl dogonyňyz kenler. Şu ara Türkmenistana baraýsagamda ýanymyzda durmaýan bir gaýrat namartdyr. Ondan soň wara mertler bolup görüşürüz biz. Ýöne siz ondan soň köseniň beter bolun wara. Tagam jezaňyzy Allahyň özü berýär size gurban bolun üstü bile. Şondan soňla. Eger şu biz bir zat edip bilmesek vatandaşlar gaýdyp ýekece adamam çykmasyn, görüşmesin diňe köseniň wara ondan soň. Bir adam sizin için görüşmeýärem la ondan soň. Şu sapar Türkmen halky alyp başar ölmesek, boldan soň ýene 30 ýyl 50 ýyl gidýäňiz. Gurrunsyz gidýäňiz adam. Ay tagam Gurban uly Serdar oğluny goýdy, gyýdyny ana meýdan çatyrdy Jahan oğul Jahan Atabaýewa. Polny elýär ondan soňa. Ondan soňa siziň eden zadyňyz bolanok men size aýdaýyn. Ya şu tapar alyas ya da şu tapar yatyastanym 50 ýyllap. 50 ýyldan soňam ya ondan soň sizin çağalaňyzam kösenýär. Bara şu açyk birinji klasa gidip görünce çağajyklaňyz. Şolaryň gul bolýar. O ýurtda bu ýurtda. Köpsara ara 20-30 ýaşanoklar bir kesel tapýarlar. Onuň bejeribem bilen zok gedaý bolup ölüp gidýäňiz bara. Näme şu wagtda ölenler ütgeşipmi? Ha? Şu wagt ölüp ýatanlar daşar ýurtda bolup görüşiňiz gowmy? Gow däle. Şu atlar aýdýar oğlanlaram. Oğlanlaram şu atlar aýdýardylar. Amsterdam neme ýarlarlar? Size. Häzir ýetişmez eret. Türkmenistan prezidenti taýýar bol. Ejeň ýa goýberýäňiz. Ya da goýberýän zok. Gerek bolsa häzir maskara edýän näýsidi. Goýberdi habar gelen ok gerek şu wagt. Alişer bilen Abdullah'ın goýberli habar gelse aýdyň vatandaşlar. Gelmese de şoňa çenne dowam. O bataryaya mal gaýtdym, variatny mal gaýtdym. Goýberli sesi gelýänçe Jaňestin Gurban uly. Gurban uly Jaňestin de o. Erdoğan'la. Söýgülsüne Jaňestin. Gurban uly söýgüliňe Jaňet. Goýberey bulara wapşe bollar maskara etip barýar bizdiňde. Bolmasa da
Nira iste görür gidýän ýerine çenni. Siz görýäsiz bolun GPS'de düşünüňiz o ýana. Benzin alıp ýördüm. Ya kaýsam bakam ya. Amsterdam merkeziniň orta arasynda. Ha? Benzin alıp üstüme oýsam näde ya? Kurban olayım. Ya. Galanca Avrupa medyasında sen çıkan mı çıkan ok? Ha? Benzin yok. Saptim oldunuz o sizler. Şeyle bir necisi olup dursaray. Şeyle bir necisi olup dursaray adamlar. 5 manatın gulu olup dursalar ha. Gadan yani 5 manatyňyzdan geçip bileňiz. O var şu yol üçin näy. Gadan ýança peýdaňyzdan geçip bileňiz. Bu dünýäňizden bir wada edip oturýarsyňyz o dünýäňizden. Tagam dünýäň boku çykyp barýar endi. Näme bolsa bolsun, näy görelim watandaşlar. Ya. Talip. Ne ettin? Ne çalar yadım mı? Yeterlik var. Perché uma donna santa, nem guarda, isso ela fez Şovhun başlıyor vatandaşlar, şovhun. Siz Alişer ve Abdullah daha üçün kritikasına çydamayan olsanız biz ondan beter zatlar ederiz onu. Sizi kritika etmek näme gadagan mı da o? Hudaý mı siz de o? Näme siz de o? Ha? Siz ýaly diktator bu dünýä kän gördi o? Berdi Muhammedowlar. Siz ýaly diktatorlar kän gördi? Yıkıldılar in sonunda neticede. Eyle oldu, beyle oldu, yıkıldılar yani. Bir aracık vaktinde döwran sürdüler. Sonunda onu diňe nälet bilen ýatladylar şolary. Ejed haram dowgunyň kenler. Oğlawat ejesin sikeýin ara. Şolary ýalak çağalar dowguran üçin. Oğlawat ejeňiz bilen bilesiksinler. Allah can yatan yeri gavur ot olsun şoň. Allah can udacan ahirette hasabyny sorasınlar. Azap perişteler, azap beriň şolary. Oğlawat ejeň bilen atan kisine ölüp gittiler, gavurda azap çekkendirler inşallah. Siz ýaly haramlar döreden üçin. Paylaşın vatandaşlar. Gallanca. Akidiýän bolsaňyz geliň akidiňe menem daşarda geçip göründü oňuz. Bam götüňizde gaýrat. Ha?
Görüşeydi ediliyor vatandaşlar. Başka yolu yok. Görüşeydi ediliyor. Görüşmesek bolanok adamlar. Birimiz hemmemiz birimiz için. Один за всех, всех за одного. Burayı da adamla köklüğüne seyredin daha vatandaşlar. İnşallah Türkmenistan'ı tanıdiyaklardır. Edip böyle zatlarını Recep Tayyip Erdoğan'ı bilen bile tanıdiyaklar adam. Bağ olsa Allah'ınca da beni görüyen olanlar gelin Amsterdam'dayım ben. Değerlen biliyorsunuz Dam Meydanı diliye beri. Dam Meydanı'nda hemen. Gelin vatandaşlarım ha. Ena. Gitti onunla. Gövürlü deyip haber geldi mi? Yok mu? Yok gerek. Ena. Ayağıma mat kaçtım. Çağırın vatandaşlar, efir paylaşın. Talip, tayin mı senem? Так. Bu kadar yardım var. Bu ne mi? Baydak. Yine. Türkmenistan'ın baydağı Amsterdam'da. Ağrınızda çıdasanız mün yaşan. Yine. This is the clock. Breda, Netherlands. This is the flag of dictator Turkmenistan. Dictator Turkmenistan arrested our friends in Turkey, Istanbul. Bloggers, activists, they are now arrested. Under the arrest in Turkey. Recep Tayyip Erdogan, dictator. Gurbanguly Berdimuhamedov, president of Turkmenistan, dictator. Hem kişi bana seyrediyor şu vatandaşlar. Münglerce adam. In Turkmenistan,
We don't have internet, YouTube, Instagram, TikTok, Twitter, everything under the block. And our friends, they are arrested in Turkey. They are activists, they are bloggers, they are criticizing our government. And this is the flag of Turkmenistan. Görəyin də vatandaşlar. Vaxtını görmeniz gerek o vatandaşlar. Demek bana vereceğiz o vatandaşlar. President of Turkmenistan, Gurbanguly Berdimuhamedov, and his son, Serdar Berdimuhamedov, dictator of President Turkmenistan. They are arresting who is criticizing their opposite people. They are criticizing. And now they are under the arrest in Turkey. Görün vatandaşlar, görün. İçin. Eşittirez bir deme. Bela. Maskara Gurbanguly, maskara. Please follow me on TikTok, Nuri Anna, Turkmenchilik. You can see my stream live on TikTok right now. I am protesting arrest of our friends in Turkey. Gör Gurbanguly gör. Maskara. Moderatörler söýgenler wa bolsa blog edin. Gümüne gitsinler, görmesinler men efirimi. Türkmen oğlunlar, bana olsa gelin Amsterdam'a, dama gelin oğlunlar. Aktivistlere azatlık. Diktatörün baydağı şu, diktatörün. Adamlara da şey dip tanıyan. Ne Türkmenistan'ın baydağı, şu yurdum diktatör, ne baydağı şulam deyip, teredin deyip. Dictator of Turkmenistan, and this is their flag. Who knows this flag? This is the flag of Turkmenistan. Number one in Turkmenistan in the world. Dictator. Ya. Ağrı kılıçı da sanız bin yaşa. Ya. Han Talip nerede Talip? Açat enem gire. Alişehir Abdullah azatlık. $450 watching my stream live right now because this is very important. Our friends arrested, detained in Turkey, Istanbul, and they are just a blogger, they are just a TikToker, YouTuber, and they are now arrested in Turkey. Recep Tayyip Erdogan, dictator.
Gurbanguly Berdimuhamedov, dictator. Vatandaşlar, size bir aday değil mi? Şu baydağın 5 tane gölü var. 5 tane vilayeti var. Kamala şu göl, her bir göl, her bir vilayeti Angladiya deyip baydağa koyulan. Yönü bizim baydağımızda 5 tane göl, 5 tane vilayet bolmadığına karamazdan bizim yurdumuz Aşkavada da Salanok, Beylik vilayetleri. Yani Beylik'i 4 vilayetin gölü şu tayda yönü oğudanlığı üçündür vatandaşlar. Şoň üçinem men şu baydağın çalıştırılmagynyň tarapdary vatandaşlar. Ine Türkmeniň baydagy. İnha, ine. Ine. Gördüňizmi vatandaşlar? Ine Türkmeniň baydagy. Al götüňe sok o Türkmeniň baydagyny, işe yaramayan Türkmeniň baydagyny. Sen 5 vilayetin wara. Gölünü yerleştiren olup olar Aşkavada falan ova. Doğru değil mi? Başıma yapayım bunu bular yal cırmatany. Mening üçün bu cırmata. Şoň üçün men üstümden bastırlayan. Ene. Gördüňiz değil mi? He? Var mı şeyden başka? Yok kurum. Çünkü şu baydak bizi 5 vilayeti 1.20'de bölüp 1.20'de düşman etti vatandaşlar. Yine şu baydağı çalışmalı vatandaşlar. Prezidenti bilen bile çalışmalı. Täze baydak getirmeli. Bu mata 5 tane vilayet yönü dine cirmata. Düşündünüz mü? Hiç ilmanisi yok. Ha? Kuşum süpürýän şu mataňyda, düşündiňizmi? Şu mataňyda men kuşum süpürýän. Geçen skin param. Beş tane vilayetden olup koyýaňyz, gölüni yerleştiren bolýaňyz. Ýöne siz olary aýrala gotuýsunuz. Onu sike koyýaňyz bu taý. Ha? Onu koha koyýaňyz. Bu bayda çalışmalı vatandaşlar. Ayırmalı, tutuş 5 vilayeti bujoklayan normal bir baydak yapamalı. Bu baydak dine bizi 1.20'de düşman etti. Göl koyan boldular, dağ deden boldular. Oňa şatır diýdiler, muňa marruh diýdiler, bölüler gaýtam. Bölünji zatlardan uzaklaşdyrmaly. Täze Türkmeniň baydagyny öğretmeli. Eger baydagyňda 5 tane göl bar bolsa, olam 5 vilayet bolsa, olar näme üçin Aşkavada girip bilen oganda? Ha? Şu taýda baydagy baskılayan kim esasy? Berdimuhamedov. Siz goýupsyňyz, bolýa kabul etdik. Ýöne maňa şular ýazat etmäge sebäp bolan zat sizleriň başga vilayetlary ikinji sort watandaş etmeňiz. Şoň üçin men şu baydaga hormat goýanmak watandaşlar. Men bu baydagy diktator Türkmenistanyň baydagy diýip tanatmak üçin götürýär. Ene. Attention! This is the flag of Turkmenistan, which is #1 dictator in the world.
Kakras turistlerin emmese surat alıp gad edip aylanıp görünmekte. Hükmani suratlı öz sayfalarına paylaşarlar onu. Ya. Baydak bekmede diye. İçin Baydaktaki göl var. Velayetlen gölü. Hani? Nerede velayetler? Ha? Yer bilen başka vardı. Manisiz Baydak ol. Manisiz. Manisiz. Bu Baydak bizi bir yerimizde düşman etti gaytan. Eğer koydular mı Baydak'a? Bu toprak halkına da seyretsinler. Bana başıma yapayım mı gölü bu taydaki eğer halkına sen Aşkavada salmayacak olsan? Ha? Göl ne mi diye bana? Karnımı doyuruyor mu? Ya bana iş tap veriyor mu? Aşkavad'da yaşamana ruhsat veriyor mu göl? Baydak'ta bolonu bilen. Yine diktatörün Baydak'ını görsünler. Bizi bir yerimizde düşman eden Baydak. Türkmenistan'ın Baydak'ını. İnşallah bir jurnalist gelir de reportör eder, birbirlerine informasyon verir, aydar, reportaj verir. Alişer daha intiham görüyorlar ok şeyler mi? Görüyorlar ok. Doğru. Yine şu Baydak. Yine şu Baydak yerde. Düğün için benim depemde diyor şu bundan böyle yerde şu Baydak. Ne düşünüyorsun? Türkmeni birbirini düşman eden Baydak bu. Gurvan ulun Baydak bu. Bizim 5 vilayeti bucaklayan Baydak değil bu. Yine o zaman görkör yani. Yine. Geredim. Türkmen'in Baydağı yerde yatıyor. Baydak ne amay? Adamın kıymeti var mı toyda ha? Adamın kıymeti yok var. Teyze Baydak yasamalı. Türkmen'in 5 vilayetini bucaklayan Baydak yasamalı. Ya. Baydak ne amay doğru? Görüyanın Baydak'ı da. Kurban ulu. Bunu sen ettin Türkmen halkına. Kurban ulu, sen ettin şunu. Seret kurban ulu. Allah götüne soktular ya Baydağı. Gölünü yerleştiren olup reklam ediyen, öyle halkını olun Aşkavada'da salan ok sen. Ben başıma yapayım bundan sonra ben bu Baydağı, bu gölü. He? Prezidentine mi ayırmalı? Şu Baydağın çalışmalı, teyze Baydak yatamalı vatandaşlar. Bizi bir düşman etti gaytan. Sen marruh dediler, ona şatır dediler, ona çokoy, ona daş oldu, özbek sen dediler. Şoň üçinem şolary ýokargy diýip işleri de almadılar. İşe de salmadılar. Ya. Faşist da faşistlik Kurban Ulu, faşist. Kurban Ulu faşist. Serdar, senem faşist. Çukço. Çurban. Sen oğlunların normalini kritikasına çıdamayan olsan beter zatlar edes diýdim mi diýdim. Sizin bu zatlar etçeňizden ýöne bizim hem havarymyz bardy. Gatarkaýyn oğlum. Siz diňe bizim oýnumyzy oýnarsyňız. Başka da etmersiniz. Siz diňe bize hizmet edersiniz. Beş vilayet bucaklayan Baydak yasamalı biz. Hi. Yeah, no, it's coming to here. It's okay. Maskara. Kurban Ulu maskara. Saydak şu wagt belki
500 doğru turist meni dinledi. Hemmesinin ellerinde telefon vardı, surat aldılar, kamera aldılar. Ölü bilen olsam. Olaram ne tip olsa öz dillerini Fransuz olsa, İtalyan olsa, tayda turist kana, Amerikanım olsa öz sayfalarına paylaşarlar. Bir de televizyon ne gerek kala, bir de internet, Android getirir bir de o. Doğru mu? Talip geldin mi Talip? Talip neredesin Talip? Talip bile cedecektim de bir yadın almadım ay birazcık. Turkmenistan dictator, Gurbanguly dictator, arrested our friends in Turkey, Istanbul. They arrested our friends in Istanbul. They are activists, they are bloggers, and they are just criticizing our government. But two dictators, one is Turkey, another one Turkmenistan. They are arresting our friends. They are killing our friends in the jails. Siz Alişehir'i, Abdullah'ını almadık olsanız biz şu atları ederdik mi? Etmezdik. Gorkoklar, utanın ey vara gorkoklar, eğer sanım. Korkkan olsanız utanın vara. Yine baydak yerde yatır. Yine de vatandaşlar bir giden adamların biri görüyorlar. Şu an beni kamera alıp gittiler. Yine seyredip duranlar var yaşlar. Ya. Ben kameranı uğuracak birazcık çilim çekecek çünkü. Mene şu yurdu koyam o size berdi Muhammedov. Talip geldi mi Talip? Turkmenistan. Turkmenistan dictator, Gurbanguly. Now his son president. Before was the president his father. Now his son, Serdar Berdimuhamedov, president. 21st century. Hey. Flag of Turkmenistan. Flag. My flag. Baydak bizi birbirimize düşman etti. Baran düşünmeyen olsam. 5 tane göl koyup 4 tane göl olan beylik vilayetlere hürmet koydum ey Gurbanguly. Ha? Haram. Mana Baydaktaki göl gıdıklı değil ey. Şu gölün halka gıdıklı. Şoları hürmet koyunok siz gelip berdeki gölü koruyanız mey. Gavn olur. Yerde men ayaklarımın aşağına yatır şu at Baydak.
5 vilayatyna deňzer eden bolsady, menem baýdag asmanda götürürdüm, döşümde götürürdüm. 5 vilayatyna düşman etdi. Do you know this is the flag of Turkmenistan? Geçen teredik geç ya. Teavi Urwangulun bir de ayrılık bir de fitne sokon baydağı men ayağım aşağına durdu. Ya. Geçen şu Urwangulusunun baydağının bile dogunun ken ayırar. Ondan soň 5 vilayaty gujoklayan birek ayrılık sokmayan baydak yatarsın nasip bolsa. Türkmenin täze baydağını. Türkmen başydan galan baydak şu 5 tan vilayet. Näme-de bolsa Türkmen başyň döwründe bir azajyk edilen okdy bu zatlar. Bu Gurbanguly wapşe walla. 5 vilayaty kimsidip akalanma şoň içinde tejenem änem Aşgabatda girip bilen ok. Akalanma o aýra edip men bular ýaly baýdagym men baýdagym dälbi. Beýdip eger halkyna ýetişmeýän bolsa, on gölüni baýdakda goýmak gerek gel, aýyrmaly onu gölüm aýyrmaly. Aýyrmaly. Bir de geregem de şu göl. Mene haýsy göl birinkidiginden bilen mok dogry aýtsam. Haýsy göl vilayet marinki onuň bilen mok dazy. Gylyklam däl, bilmegim gerek gel. Siz şolar ýaly edýäňi da biz ondan beter zat edersizdik mi diýdik internet ondan bundan beter zatlary da garaşyň sizler. Garaşyň siz. Bolýa? Now, under my leg, there is a flag of Turkmenistan. Number 1 dictator of world. Flag of Turkmenistan. Look. Because Turkmenistan, you cannot criticize the government. You cannot, there is no opposition. There is no media. There is no freedom of speech. Violations of human rights. So that I am doing this. This is the flag of Turkmenistan. I don't care like this flag if they are not respecting the Hudon. Eşitdiňmi Gurbanguly? Ölümüne tayyar diýipdim dämi?
Tayyar men. Sizem tayyar mı? Tayyar bolsaňyz görüşelim onda. Şol olanlar gitse için gan mutluyum men size. Şol olanlar gitsin. Akidin siz şol olanları. Gan mutluyum. İnsan kıymıt eder, insan kıymıt eder. Baydak näme adamsyna hormat koýulanyňa, adamsyna. Baydak näme? He? Adamsyna hormat koýunoklar. Ayır baydagy yerden huy ayırayın bir ayırayın. Halkyna hormat koýmaýanyň baydagyna da hormat koýulanok. Käde baydak dörediýär. Farhat Lewapdan, Mälik Mardan, Murat Düşemow Aşgabatdan hani halkyna hormat koýulmy, türmede ýatyrlar. Geplenlikleri üçin olar daýym muny adam etmediler, türmede otyrlar. Men edýän ýöne. Şolaryň edip bilmediklerini men edýän zat ol. Düşündiňiz? Bular ýal baydagy, biz sylamdyk. Eger halkyna sylamaýan bolsalar. Maskara bolluňuz ay maskara. Maskara Berdim Muhammedow. Men aýtdym size, degmeň. Ýatany oýurmaň diýip. Kritika çydaň. Çydamaýan bolsaňyz beter zatlar edersiz. Biz size söz awatlygymyzy bermeýär. Ölür, janymyzy berer, ýöne bermeýär. Ay kelläni ütgödenden soranno. Näme üçin o adamdan kellesini ütgödüp bersin Gurban ulliğinde bar şoň aýdyň bara. Kellämi ütgärni pasaplayan bolsaňyz ütgötmeler ekeniňiz. Awo. Size biriň oğlundan bozy türmädikmi? Bizem seredip durmaly şeýlemi? Awo. Halky syýlamaly birinji bilen baydagy däldi. Halky syýlamany öwrenmeli. Baydak bolur Guru mata eger halkyna sylanmaýan bolsa. Nemäň goşgysam mara? Adan bir guru sesdir diýe eger içinde jemaat bolmasa diýe. Adanam guru sesdir diýe eger içinde jemaat bolmasa. Baydagam guru matadyr eger içinde halk bolmasa. Düşündiňizmi şoňa? Guru mata bolup galdy şu wagt şu baydak. Guru mata bolup galdy, mata. Ýöne bir ýatan mata boldy. İçinde halk kalmadı çünkü. Şu baydagy şular ýala gedip baskylap, başga bir ýurdun watandaşy etmez belki. Ýöne öz watandaşyň etmäge haky bar. Eger özüne hormat edilmeýändigini duýsa, menem bize hormat edilmeýändigimizi bilýän, duýýan watandaşlarymyz türmädik ýalar. Men şu ýurdun watandaşy hökmünde hakym bar şeýtmäge. Düşündiňizmi? Başga ýurdun watandaşy etmez, etdirmez belki onu. Ýöne özüm etmäge hakym bardyr, ýadyňyzdan çykarmaň şonu. Çünkü men şu ýurdun watandaşy ilki adama hormat koýsunlar. Baydagyna, ýok onuň gölüni goýan bolup, olaram soňundan Aşgabada salman, welaýatlary. Men özüm kemsitdiler diýip hasaplaýan, kemsindim diýip hasaplaýan. Şolar ýalak
Yurdun baydağına men hormat koyamok. Gerek bolsa baydağı çalşar, başka baydak koyar. Ýöne bular ýazat ettirmeýär. Düşdüňiz? Cemaatsız adan bir guru sestir diye. Halksız bir baydagam guru matadır. Halk yok, halk kaçağı o yurttan. Baydak kime gerek? Yurdu kaçıp başka yurtlara sığınyalar. Baydağı hormat koysadılar, galardılar da. Baydağına da hormat koynaklar. Şo yurdumuzda, vatanımızda da koyamız o. Näme üçin? Çünkü Gurbanuly şo ýagdaýa getirdi. Serdar Berdimuhammedow. Biz gıygırdık. Netice vermedi. Vermeyen olsa onu şular ýazat edýärdi. Tak bundan beter de adam eder. O. Han Talip gelmedin mi? Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Tesim gelýärmi? Gelýär. Ora size wara ynanylyp arka tutuldy baýdagy näme üçin beýtýäň? Baydağa hormat koýmalmaýa adama sen şonu aýdyl ki. Watanyň baýdagy näme üçin beýtýäň sen o? Ejem bir baraýno garas barýan men sen ýanyňa bolýarmy? Dinle. Garas. Sana bir daha da Yer çeker. Watanyň baýdagy. Men sana ynanypdym bilýärmiň. Men hakykatdan hakyň düşman etdi. Hakyň bardyr, hukugyny goraýa, hakykatdan hak talap etýär diýip men seni gollaýardym. Ejem ýüdüň mörkezdiň hakyky ýüdüň garasden. Bolýarmy? O baýdagy näme etjek misal üçin? Gallar baýdagy yerden gallar baýdagy. Ýewropada gezjekmi şeýdip, ha? Baýdagy gallar diýär. Amerikada surgunna gezjekmi? Nirde gezjek? Garas diýär men. Bilýän men we nirde gezjem. Garasden brat. Bar fikir sana iştaýdan o. Siz baranlar bolan üçin näme şu zatlar düşünýän o. Şu zatlary düşünýäňok siz. Kemme ýurtda da, revolýusiýalarda baýdagy bilen bile çalşylýanlar. Barany bolmaň. Çünkü şu baydak eger biz 5 vilayetde bujoklayan olsaydı benim döşümde götürürdüm. Götürmediler. Şoň üçin men aýyrýan şonu. Hani bizim gölümüz dur. Ýer bilýän başga wada. He? Baydağında bolonda peýdasy näme? Halkyn salmasa, halkyna hormat goýulmasa. Baydağında bolonda näme peýdasy? Golle ýadym, sen Alşer bilen Abdulla dağın gollak görkezdiňmi? Tümlük sıçak, sen ýaly duwet dünýärden bizar o. Maňa gel baýdýarlar sen ýallar üçin, diňe ekranyny gurlaýar bular diýe. Alşer Abdullah'na tutuldy. Barıň da görüşüň da anno. Näme üçin baraň zok? Ankara Akyurt göç idarasyny ýatyr, ha? Şomy siziň gollaýyşyňyz, sileýişiňiz, siz ýalan gollagan gerek, silagan gerek, alo düşündiňmi? Gollaman geçin o mena o siz ýaly sıçaklar. Ekrana gelip diňe gurrun edýäňiz. Meydana çıkmaly bolany biriňizem ýok. Siz ýaly sıçaklardan bidar o mena o. Diňe walli edýäňiz ekrana gelip. Biz pastiýanly meýdanladyk. Men Türkiýede wagtyma meýdanladym. Ýybanutlar bilen. Baydak näme o? Adanyň manysy ýok diýe. Mawtumunyň oşkusynda da wadyr. Cemaatsyz adan bir gur sesdir diýe. Adany näme üçin diletirýän diýerlermi şoňa? He? Ey, tümlük baran. Adany näme üçin diletirýän diýdilermi şoňa? Cemaatsyz adan bir gur sesdir diýdi. Halksyz watanyna halksyz baydağım guru matadır men üçün. Düşdüňizmi? Halkyna ýeçikdilermi sen baydaga ýeçikan bolup dursun ay. Barçykda ýeçikonna halkyna. Alşer bilen Abdulla. Onsoň men sen mertdiň göreýin. Ikun bäri biriňiz görnüňiz.
brings the same attitude. Like, if you don't do what you're saying. Öyle görüleyen oldu. Türkmenistan'ın kağıda Baydağ'ın yasayasına gidip oldu. Baydağ'ın hem çalışacağız. Faşistlik rejiminin başının arkasından çalışacağız. Velayet nomurları için ayırmalı. Mır, Balkan, Bana, Dızı, olurum ayırmalı. Gerek zadı yok. Ne için biz onun nomurlarının, onun haydi velayetlerinin bilmeli. Kakaya raznisi. Mar velayetinin maşin nomurlarını, Soltan'da belki velayetlerde şu Türkmenistan'ın baydağı var. Görkezler politsiya, ey Türkmenistan'ın baydağı dur, ne için salan ok, ay salı bilem ok dediler ha. Ecen şu tayda manglayın yarmal kenin, ey tümlük. Şu politsiyan manglayın yar bildin mi sen, ey çort. Türkmenistan'ın baydağı dur şu maşinna. Sallılar mı şunu? Huy. Triyapka deyler. Peydası ne monsan o baydağın? He? Samsık dostun niye akıllı düşman yaşadır diye. Senem şöyle kenin tümlük. Samsık dostun akıllı düşman yaşadır. Halkına hürmet koymayanın prezidentin baydağına da hürmet koyamok. Mening üçün Türkmenistan'ın baydağım gutordu şoň rejim bilen bilelikde. Eğer halkına hürmet koymany öwrenseler belki ondan merde halkına eýe çykmany öwreder men eýderin beýder. Onsoňam 5 tan ýyllyk goýun bolýarlar, bir tan ay goýun bolýarlar. O ayın daşında koymalı kenin de galan 4 yıllık ho. Bir tane yıllık Aşkabat bula deyip koymalı kenin ayın içinde. O 4 yıllık ayın daşında koymalı keniniz. Te şu ne de oturuyorsunuz da yurtta. Şu ne de oturuyorsunuz. Baydak çalışmalı vatandaşlar. Şu baydak terapli biz bir düşman olduk. Ne baydağın üstünde 4 tane 5 tane gölümüz var hava. Ne Suriye'de öz baydağını təzəledi. Baydak hiç zat vatandaşlar. Təzə baydağı yasarsam, çalışarsam. Düşünməyənim. Men Amerika'da, men Gallandiyada, men Turçada baydağı götürünün peydası näme özün sürgününe geçip görsün. He? Götürün de peydası näme öz yurduna varıp bilmeniyorsunuz. Baydak kime gıdıklı daşar yurtta öz eklenci bilen durmuş bilen varıp görürler. Te içinde halk kalmadı. Şu adam ayavallığını işten çıkıp taşar yurda çıkıp oturuyorlar. Şu neçeni beni tanıyandır. Baydağı arkamda stenede götürüp gezdim. Yani halkına iyi çıkmayanın üstünde men gölüm vardır, velayetten gölü vardır. Peydası yok. Bana hürmet koymadıktan sonra men gölümüm durmasın şu kayda. Gitlerin baydağını koy, kurban ol sen. Gitlerin baydağı var ha, şonu koy sen. Kurban ol. Bana şu gelişe.
Mana var ha. Bundan 2 yılın oğlunlar aydıp başladı. Ağam şu baydağı çalışmalı, biz baydak bizi 5 vilayet edip biz böyle oturuyor üstündeki göller bilen. Oğulşun o gölleri de hormatları yok. Ağam şu baydağı çalışmalı biz deyip adamlar tağam bana ayttılar bunu. Häzirlikçe şu yol bilen bark göreliň, bolmazak bolsa baydağı soň hökümet çalışamyz soňam çalışyp bilýärsidik. Öňe görýän bolun, halkda da impulson beren dok bar impuls. Ýanky bir gaýrat. Bular ýalak bayraňy tüýýän bolsaň, maşinlarda da durşok, maşin nomurlaryň burçunna. Ýöne şonu da şo bayda halas etmedi şo maşiniň Aşgabatda girmegine. Onuň peýdasy näme oň baydaň, he? O bayda kimin üçin bayda? Gurwan gula diňe ýöne hyzmat, gurwan gulyň hyzmatkary ol. İriýäge iş düşünürsüňiz siz bu zatlara. Конечно, jahil köp bolansoň düşünmeýäňiz. Käde baydaňyz gurýak nekip bolsa. Bir ýurda çodanda da baydagyň çalşýanlar ýerini alsa. Bizem şu hökümetiň faşistlaryň baydagy şu. Men näme üçin götereýin onu faşistlaryň baydagyny? Faşistlaryň baydagyny. Maňa wara baydaga däl adama hormat goýmany öwretsinler ilki. Ondan soň men goýmaly bolada. Menem ýurdun başçyny bolsam, ilki adamsyna içindäki halkyna hormat goýmaly. Esasy, şoňa hormat goýsaň baydaň özi göterilýär ýokary asmana. Ya, ýakty bayda. This is the flag of Turkmenistan. Number 1 dictator of Turkmenistan in the world. Bolýa käşke Türkleň kyýal ganyny köp gyzyl baydak ganyny köp alynan bolsa. Olarda seret ýekece ay bar. Ýekejede ýyldız bar içinde. Tutuş 81 tane vilayetin gucoklaýa. Başka gölüm yok. Ay bu ol vilayetin nişany, bu vilayetin kam yok. Edip bolýar şonu ýalda. Edip bolýar. Biz bolyn edem dok. Biz bolyn ýaşyl odan baydak koyun bolup dur. Peýdasy näme? Yüzümüz ýere salýar zato. Bu baydak biziň yüzümüzi ýere salyp otýar. Türkmenistanyň gurban bolýan alyp barýan siýasaty sebäpli. Beş vilayet guzoklayan bir renk etmeli. Bir tane ay, bir tane yıldız, eğer juda gerek bolsa. Bolmasa dine gallantlan ki 3 tane renk. Russiyan kamşonyaly köp ýurtlaryň 3 tane renk bilen bir baydak. Baydak mesele däl watandaşlar. Bir esasda barymyzy guzoklayan zat etmeli. O 5 tane vilayetin gölüni ýerleşdiren olup, tamam olary aýry-aýry etip göreniň manysy ýokanda. Onu göl näme üçin dur ha? Näme üçin dur o göl? 5 vilayetin nişany hökmünde duran bolsa näme üçin dur o göl? Vatanını galymay baydan gurun ne jes şu atla. Vatanı galymay var başçada. Ha?
Vatan galym, ay maňa şo ýurt gerek geldik gaýtdyňyzlar köpüňiz o. Gerek bolsa görüşerdiňiz-de, barardyňyz-da. 30 martda çykardyňyz. Awo. Gerek bolsa ana Alişer, Abdulla dagy içeride ýatyr. Näme üçin baraňyz ok? Näme içiňizde bir tan merdiňiz ýokmy? Akyurt göç idaresinde bar bilen ýokmy? Üýşük, Ankara. Görköz da, şo taýda görköz mertliň, barsam näme diýiň? Gelsene diýiň, sen haramy. Sen ýa kuy pilotdan galsan meneme erkekler. Süýýarlar bar, diňe ekranyň artynda, owo, mızmız edişip biz meydanlarda hakyky görüşýär. Oğlanlar için görüşeceğiz. 2 gün var efir açıp beýgirip gelip otur. Tümlük sike görünmedin şu taýlarda. Ha? Bir gayrat, sıçak. Oğlanlar tuttu böyle sıçtınız gerek balaňyzy. Sıçaklar. Diňe ekran oturup geplemek bilen rejim kılanok. Meydanlarda görüşmek bilen ýykylýar. Meydana çykmaly. Diňe ekran oturup gürleşip ýykyp bolan ony. Meydanda sonundan harekete geçmeli. Birazcık dinç alacak vatandaşlar.